Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban iyilmişler. Bugün yine men ekranına ama yolla yazı etmeli olan elimdeğmeyen için bugünkü etcek gepleşikde men gelli kariydi bilen täzeligi barada aytmakçı. Hemen kutlama ötleyen onların maşgalası için, kariydi bilen maşgalası için ulu bir sene, ulu bir yeniş deyip aydayın. Ödlerinin aydışına göre 8 yılla şu ödünün dip bilinen mertebesini kaldırma için yitiren adını yine idine kaytarıp alma için katı bir ulu işler ediptirler. 8 yılla görüşüptirler. En sonunda, näme de olsa en sonunda öz arzularına yetiptirler. Yine şonun için menem olarak kutlayan bu katı bir ulu bir podvig deyip aydayın. Katı bir ulukan üstünlük. Bu näme anladı ya? Bu demek adam yani bir nastırını bolmalılar şu bir zat üçün görüşüngde nastırnist ya bolmasa da pastayanist diýilýärdi. Şu bir işi başlangda hiç wagt elin sowamalylar hökman suratda ýeňiş gadanýan çan görüşmeli. Ine bu gelli kariydi ähli türkmeniň öňünde bir görelli boldy da şu ýerde görüşmäni nädip öz adyny daýlanan basgylanan mertebäni dikiltmek üçin görüşmäni öwretdi. Görelli boldy halkyň öňünde. Ine menem gutlayan tüýsürümden gutlayan nime de komentarlaryny okamda gördüm bolin şeýle bir adamlar görüplük bilen käbirler dagyn sözleriniň ýygyna nokat goýman edil avtomatdan neme dilen ýaly edip ýazypdyrlar da gaharynyň uğruna gaharynyň şol ýazyşyna da adamlaryň gaharynyň şeýle ýigrenciniň ýa bolmasa görüpliginiň nähilligini nähil derejede digini görkezýärler da. Ene şonu okap menem hayran galym. Bu türkmen milletinden hem nireden beýle bir görüpçilik, çygaraçylyk peýda bolýar diýende aslynda bir adamyň ýeňiş üçin görüplik edip bolmada ol adam dert çekdi, türmede oturup çykdy. O da näpe diýilýän dadyň nämedigini bilýär. Şu zatlara adamlar gödüňini tutmaly. Gödüňini tutmaly. Şu kynçylyklary geçen adam, ol diňe bir adam däl. Onlarça, yüzlerce, müňlerce adam şu kynçylyklardan geçti. Türkmenler özüniň mertebesini, özüniň adyny, awraýyny şeýdip gazanmaly, depletmeliler. Ine gelli kariydi ullakan bir görelli görkezdi, öz awraýyny gaýtaryp aldy. Ýa-ni agdy boşlar bar bir tepar at ogrusu diýip oňa ýa-ni bir ýarlyk takdylar da. Ine şol atdan saplandy. Gelli kariydi berekella aýdasy melýa gaty uly iş bitirdi. Inni şu komentar ýazanlara diýesim gelýärdi. Beýle sizde görüpçilik nireden emele gelýär? Nädip siz beýle onça ýigrenji häsiýetleri özüňizde saklap götürüp bilýäňiz? Elbetde begenmeli. Beýle hadiselere gaty begenmeli. Sebäbi köp adamlaryň injigi çeken ok götürmeýär. Beýle görüşmäne, beýle gazançlary, ýeňişleri gazanmaga güýçleri ýetmeýär. Ellerini sowatýarlar, ýa ide çekilýärler, ýa bir zatdan gorkýarlar. Olar ýaly bolsaň, ýeňiş gazanyp bolmaýar. Ine berekella gelli kariydi şol görelläni bütün Türkmen halkynyň öňünde
görkezdi. Onam gatı doğru etti. Sebebi käbir kommentariyada yazıptırlar da onun hemçin ekranına idyan deyip onun gatı doğru etti. Käbir gorkyan adamlar ya olmasa iş başarmayan, eli soğudiyan adamlara görölle boluşur. Tekzillap görüşüptür. Elbette ol ansatlığı zat yok. Ol real işlerde köp zatı suud etmeli bolýan. Epesi dokument gerek bolýan. O zatlaryň elinde yok bolsa sen onu edip bilmeýän. Ine bütün halkyň öňüne at oğursu dälligini suud etdi. Gelli kariz. Ine berekelli aýdasym gelýär. On adamlar ben bugün çıkışımı neme edip pikir etmesinler. Patgalimlik ediyor, yayakalık ediyor, gelli karife deyip pikir etmesinler. Olam Türkmen, menem Türkmen. Beni hiç açan, hiç kimede yalakalık eden adam değil. Yönü adalatım var. Adalat diýilýän adım uğruna menem görüşýän. Şol adalatı menem dikeltmek isleýän. Şoň üçin adalatly hereket edýän diýip hasaplayan. Adam yeňiş kazandymy gutlamaly. Görüplük diýilýän zat, içigaraçylyk diýilýän zat menne aslynda ýok. Kiçijiklikden, çağlykdan bizi ejemiz uloldygyny hiç kaçan, hiç wagt, hiç kime görüplük edäýmen diýip tavsirýady. İçigaraçylyk edäýmen diýip. Ene şondan meniň alan terbiyem hiç açan menne görüpçülük bolmaýar. Ýogum, bolmadym. Ene şonu aýdaýyn idim watandaşlar, Gelli Karizew we Yulia Srebrennik ikiňizem gutlayan. Поздравляю вас обоих и всю вашу семью с вашей победой. И на этом я заканчиваю свою запись. До свидания.